Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaýran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýarys. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, soňky wagtlarda Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutup, halkara goraw programmasyna alynan türkmenistany migrantlaryň köpüsiniň goraw statusynyň Türkiýanyň migrasiýa gullugy tarapyndan ýatyrylýany barasynda redaksiýamyza köp sanly maglumat gelip boşýar. Olaryň arasynda bu sebäpden Kadyetiň karary çykýança deportasiýa merkezinde saklanýanlar, Türkiýanyň göç edarasynyň kararynyň üýtgedilmegi üçin Türk Kadyetine ýüz tutup da netijesine garaşýanlar, Kadyet tarapyndan migrasiýa gullugynyň kararynyň yerliklidigi tasdiklananlar we şol wagtyň özünde de kanuny çykalgalar gözläp ýüz tutýanlar bar. Hünärmenler Türkiýanyň göç edarasynyň praktikasyna garalanna, esasanam pasporty köne bolan türkmen migrantlarynyň ýa-da dürli sebäplerden saklanyp deportasiýa edilmegi islenýän türkmenistanyň aýatlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň goraw programmasyna ýüz tutýanyny belleýär. Ýogsa da Türkiýanyň daşary ýurtdurlary halkara goraw kanunyna üýtgeşiklik boldumyka? Şeýle sowal hem redaksiýamyza gelip gowşýan maglumatlar esasynda Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Türkiýede Birleşen Milletler Guramasynyň goraw programmasyna goşulan türkmenistany migrantlaryň soňky günlerde duş gelýän problemalaryna gönükdirýäris. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginde bugün Istanbullu esasan türkmenistany migrantlar bolmak bilen daşary ýurtlulara hukuk geňeşdarlyk hyzmatyny berýän Türk Permit firmasynyň başlygy Murat Erşahin. Herkese merhaba, ben Murat Erşahin, göç danışmanıyım. Sizlere bugün de uluslararası koruma ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Türkiýanyň göç edarasynyň işgärleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň Bosgunlar Komitetiniň resmiýetleriniň we Birleşen Milletler Guramasynyň gorawasynaky türkmenistany migrantlaryň beren maglumatlaryny eşitdirer. İstanbul neden reddediyor diyor. Sizin böyle bir durumunuz var dedi. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Arslanam Türkiýanyň göç edarasynyň işgärleriniň goloýdy özüne we maşgalasyna Birleşen Milletler Guramasynyň halkara goraw programmasyndan çykarylýanyny barasynda garaşylmadyk ýagdaýda duýduruş berenligini aýdýar. Sen Birleşmiş Milletler reddetmedi, İstanbul reddetti. Bu garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Sebäbi biziň hiç hili bir kanun hereketimiz bolmady. Özüm hem näçe ýyldan bäri zähmet ruhsady bilen işläp ýörün. İstanbulyň göç edarasynyň işgärleri bu urda hiç hili düşünürşem bermeýärler. Häzir aklowçymyz kararyň düzeltilmegi üçin Kadyeta arza berdi. Inni Kadyetiň kararyna garaşýarys. Bir näçe günlükde Ýalowada bir türkmen zenanyna Kadyet negativ jogap beripdir. Kadyet inni biz barada nähili höküm bererkä diýip gaýgy edip otursyp onlardan dilekçe alacağım, Murat Erşahin'in yanına gideceğim. Arslan Azatlyk radiosy bilen geçiren gurrundaşlygyny aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, hukuk geňeşdarlygy firmalary we Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasawatlarynyň çen tutulanyna Birleşen Milletler Guramasynyň halkara goraw programmasyna ýüz tutanlaryň dokumentleri dogrudanam şeýle howpyň bardygyna ýa-da ýokdugyna garamazdan şol wagda kabul edilýär. Emma bu derrew bosgunlygy kabul edilendiňi aňlatmaýar. Migrant goraw programmasyna goşulan makaly onuň dogrudanam bosgun bolmagyny hökmany ýagdaýa getirýän sebäp ýa-da sebäpleriň bardygy işleýin derňelýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Bosgunlar Komissarlygy belli bir karara gelýänçe halkara goraw programmasyna goşulan migrant olaryň saýlap alan şäherine iwerilýär. Saýlanyp alynan şähere iwerilen migrantyň barmaklarynyň ýyzy alınýar. Fotosuratlary we şahsy maglumatlary dolu taýýarlanyp, soň oňa halkara goraw programmasyna goşulanyň barasynda şahadatname berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Bosgunlar Komissarlygy mundan ogul 100 tutanlar bilen 2-3 ýylyň içinde öz ara gurrundaşlyk geçirýän bolsa, häzir bu möhlet 5 ýyla çenli uzağa çekip bilýär.
Owganistanyň we Irakly migrantlara bolsa özara gürüňdeşligiň haçan boljagy barasynda hiç ýyly möhlet berilmeýär. İstanbul'daki Türk Permit Hukuk Gençdarlığı firmasının başlığı Murat Erşahin bu möhlediň Türkmenistanly migrantlar üçin has gysgy bolýandygyny we muň sebäplerini şeýle düşünýär. Birileri para kazanmak için Türkmenleri buraya başvuru yaptırıyor diye düşünerek Göç İdaresi Türkmenistan ve Özbekistan vatandaşlarını hızlı değerlendirmeye aldı. Türkiye'deki Türkmen migrantları Türkmenistan'a gitmeyecek olup araçı firmaların ağırlığına düşüp aslında Birleşmiş Milletler Gurulmasyna näme sebäpden ýüz tutýandygyny özüm bilmeýär. Türkiýanyň Göç Edarasy Alaytada Türkmen we Özbek migrantlarynyň üstünden bosgunluk bahanasy bilen käbir araçy firmalaryň girdeýji gazanýandygyna inne ymykly göz ýetirenligi üçin olar barada gaty wagtyň içinde ahirki kararyň berilmegini talap edýär. Birleşmiş Milletler Gurulmasyna ýüz tutan Türkmenistanly migrantlaryň işine Türkiýede bu sebäpden gysga wagtyň içinde garalýar we aslında olaryň halkara goraw programmasyna goşular ýaly bir sebäbiniň hem ýokdugyna göz ýetirýärler. Türkmen migrantlaryň aglaby köpçüligi ykdysady sebäplerden we güzeran kynçylygy sebäpli Türkmenistana gitmejek bolup Birleşmiş Milletler Gurulmasyna ýüz tutýandygyny aýdýarlar. Şoň üçin hem Türkiýanyň Göç Edarasy soňky wagtlarda Birleşmiş Milletler Gurulmasyna ýüz tutan Türkmenistanly migrantlary halkara goraw programmasynyň çykarmaga başlady. Türkmenistan vatandaşı en yakın zamanda hemen mülakat aldı. Maddi nedenleri ileri sürünce tamam o zaman diye şurayı imzalayın, geçici koruma sahibi olmadığınız anlaşılmıştır diye ve hemen tebligatı yapıp ondan sonra dosyayı kapatıyorlar. Elbette, gynansaňam olaryň arasynda doğrudan syýasy we başga sebäplerden janyna howp awanyp biljek türkmen migrantlaram bar we olaryň käbirine häzir Türk Permit firmasy hökümünde hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýär. Ýagny olaryň gaýtadan Birleşmiş Milletler Gurulmasynyň halkara goraw programmasyna goşulmagyna kanuny esasda kömek etmäge synanýar. Baraýdaly kadet hem olar barada negativ karar berýände Türk kanunlary ol halkara goraw programmasyna bolan migrantyň öz ýurduna dälle, ony bosgunlygy kabul edip biljek başga döwlete iýermegini ýola goýýar. Türkmenistan vatandaşlarıyla ilgili çok insanın kandırılarak buna başvurulduğu, Göç İdaresi'nin bunun önünü kesebilmek için dosyalarını kapatıp ülkeden çıkışlarını tebliğ ediyor kendilerine. Deyip Cenap Murat Erşahin sözlerinin üstünü yetirýär. Türk Permit Geňeşdarlyk firmasynyň başlygy Murat Erşahin Türkiýanyň Göç Edarasynyň hasabyna sanlar bilen Birleşen Milletler Gurulmasynyň Ankaradaky Bosgunlar Komitetiniň hasabatyna sanlaryň bir-birinden tapawut edýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä Birleşen Milletler Gurulmasynyň Bosgunlar Komiteti diňe özlerine ýüz tutan Türkmenistanly migrantlaryň umumy sanyny berýär. Türkiýanyň Göç Edarasy bolsa diňe iýerilen şäherine gidip ol ýerde resmi ýagdaýda hasaba duran Türkmenistanly migrantlaryň sanyny görkezýär. Statistikalara salgylanylanna 2015-nji ýylda 119 sany, 2016-njy ýylda 154 sany we 2017-nji ýylda hem 205 sany Türkmenistanly migrant Türkiýede Birleşen Milletler Gurulmasynyň halkara goraw programmasyna goşulypdyr. Ýöne bulardan daşaryn Birleşen Milletler Gurulmasynyň Ankaradaky Bosgunlar Komitetine arda berip, soň iýerilen şäherine gidip hasaba durmayan müňlerçe Türkmenistanly migrantyň bardygy öňe sürilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Birleşen Milletler Gurulmasynyň Ankaradaky Bosgunlar Komitetiniň Alatyk radiosyna beren maglumatyna kanuny sebäpleri bolan halkara goraw programmasyna goşulan Türkmenistanly raýatlaryň ýüze çykýan häzirki wagtlaýynça ýagdaýdan aljyrap gaýetmeli dälligini talýar. Bosgunlar Komitetiniň resmileri halkara goraw programmasyndan çykarylan türkmen migrantlarynyň kadyety ýüz tutup kararyň üýtgedilmegini ýola goýup biljegini we komitetin şeýle-de komitet bilen işleşýän jemgyýetleriň bu urda aklawçy gollawyny berýändigini aýdýarlar. Olaryň bellemegine görä kanuny sebäbi bolanlara kadyet negativ jogap berýände olar öz ýurduna yzyna iýerilmeýär. Gaýtan başga bir ýurda bosgunlyga iýerilýär. Ýagny Birleşmiş Milletler Gurulmasynyň Bosgunlar Komitetiniň tamagyna görä häzirki ýagdaýda halkara gorawdan çykarylan türkmen migrantlar üçin gorkara bir sebäp ýok. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Bize Dünýä Türkmenleri barasynda habar bermek üçin metbuat@gmail.com metbuat@gmail.com elektronik hat salgymyza hat ýazyp bilersiňiz. Azat tolkunlardaky ýeneki efir duşuklarymyza çenli hoş sag bolun. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.